Diýdem şuň grij hakynda urlap geçeýler. Köp adamlar diýär-de grij hakynda goýup geçäýin. Näme zat bolýar şu griji? Näme aýyrt bolýar şu zat diýerler. Grija gynansak-da biziň ähli ildeşlerimizin 90-91% himmetinde diýenler başlar. Näme üçin bu grija diýilýär? Esasy nämeler magnaşyk bolýar? Ýagny senin dogry we dogry, ýagny oturmaklygyň ýa-da ýüremekligiň ýa agyrdat götermekligiň o süp diýilýär tabi şart bolly gönçük ýabarda. Oňa gurunok. Ýöne şu grijany aýyrmak bolýarmy? Aýyrt bolýarmy diýilýän soraglar kän ýüze çykýar. Aýyrt bolýar diýdem. Gurunam ýok, aýyrt bolýar. Ýöne birinji özüň seýislemeli. Ýagny özüň seýislemek. Men meselem tırnarok geçecek, suwa gatnaja kemme da etjek. Ýöne agyra, çydamak, janymak gelýär, agyrlar düşýärmi? Ana bolanok aýyryp. Men şoň agyrysyny aýyrar ýalyklarda aýdyp geçeýin. Edil bu grija diýilýän kaçana çykandan soň damarlary gysýady. Ýagny sen damarlaryňdy opşy gysyp seni hiç damar gatama, seni ýöretmäni bir ýerde saklap durýar. Sen bir säkel lişnara kerek edesen, dura nira var ýaly bir de jyrawundan çekýän ýaly bir damarlar bolýar-da. Şu edil oňrolugyň gapdyryndan geçýän damarlar diýilýär. Oňa artrit, asikleroz, artrit we sistemalarda asikleroz. Ýagny çöküntüler döreýärdi. O damarlaryň içinden suwlardan ýa-da çöküntüler däýärdi. Damarlara bir çeşe, grijaňa bir tarapdan urýardy. Boldy sen gysyp durýar şeýle. Şu zatlar aýyr, birinji şu zatlar aýyrmaly. Onam esasy agyr ýagny bir illeşlemede daýaw illeşlemez bir hili horlanmaly. Şonu horlanmasa grija aýyrlanok. Sebäbi näme üçin? Şu ýolda onam agram zady 10 metr oňrolu birda çekip duran ýalyk bolýar. Şoň üçin hem birazrak suwuny atýogyny zadyny aýyrar ýalyk, hem şol grijanyň agyrsyny aýyryp opşy sidarşyny damara digmez ýalyk otlaň adyny aýtyp geçeýin. Birinji otumuz näme? Birinji bir komplekt diýin, ol 5 tane otdan durýar. Ýagny senin peşe ýoluň bilen hemme çeşleň aýyrýar, hem çöküntüleň aýyrýar. Olara näme girýär? Brusnika, popolo, talaknyanka, hoş, polivoy çabrys. Şulaň hersinden 20 gram bir blendera salyp üwäp, jeminden bir stalovoyla oşkan, bir stakan gaýnan suwa demläp, günüň dowamında 3 gerek nahardan öň içmeli. Indi agyryny aýyrmaly, sunk berkitmeli, hem birazrak sunkuň düzümini kalsiy, vitamin C, vitamin D yetmezçiliklerini sağlamalı. Olaryň hem atlaryny aýtyp geçeýin. Birinji korin lapka, ikinji advançyk, üçüncü perioda, dördüncü ivançay, beşinci krapiva. Şu 5 tane otu, bulardan hem hersinden 20 gram bir blendera salyp üwäp, jeminden bir stalovoyla oşkan, bir